Muhterem okuşlarımız, mene kullarımızga böyle hemmetkep jurnalynyň ýoňa sony kelip geldi. Bizning ýoňa sonymyz respublikamyzdagy türkem bir gaýreleriň birisi Ravil Ahmediýewiň gaýresi türündeги ýazma bir mehabbet taryhy diýen ýazma bilen başlar. Indi biz ana uzaklap söýläp durmyýmyz, ýazmanyň özüni okuyasy bileýsiz. Ondan soň kelip mene bizning her sonymyzda, jurnalnyň her sonunda okuşlarımızı hüner söylevine üretim maksatından respublikamızdagy bir külliyet turunda söyleybiz biz. Mene bunda da jiri isim alıştıran külliyet diýen ýazma şol hakda. Ana soň kelip mene Illa Tajdinowyň Türk suwumy, Ulik suwumy diýen ýazmasy bar. Biz indi mektep okuşlaryň şu zaman zähmetlerinden, narkomaniýadan, igromaniýadan, energetik içimlikler kullanmadan saklaw maksatında her sonda mene şunday okuşlarymyzy soňalta turgan şikke salatýan ýazmalar berip barabys. Ýazma şikke salmy elbetde. Mene şolaryň okugaş, okuşynyň köňüline, balalarynyň ata-analarynyň köňüline şüphe kirsin eli. Benim balam gaýda jüri eken, nerse işe eken, elektron temeki tartmam eken. Allah saklasın. Mene bit elektron temekiniň uşaklary da bar. Şundan soň gaýby kişilerin hatda kişileri ýakylgandy. Allah saklasın. Indi kelip mene awulda Kokşak teatry diýen ýazma. Bilibizçe Tataristan'da iki gene Kokşak teatrı. Ana birisi Kazan'da, ikincisi Şollu'da. Emine Rafis Salahuddin diýen ýigiti biz tugan awuluny gaýtyp, Etne raýonynyň Ulumengar awuluny gaýtyp Kokşak teatrı uýuşturgan. Hem ni kyzyk, alar anda üzleri de oýnaylar, Kokşak raýonlarga da baralar, hatda Ijow şäherine de barganlar. Mine şu sonda andan kelip bizning ýyl saýyn bitinde biz töle Olimpiyadalar uzdurabız. Benim de tugan tel olimpiyadası hakkında da bir kına kızıkına yazma var. Ol sipkilli kızlar dayandı bakşası tabi batara. Benimse o kıskağına yazma varsa da hayır oyunuzda şairi bölümlü. Ondan kelip biz ilerinde kübe legas varuşlar, kırpas varuşlar, tışkanas varuşlar da, kusas varuşlar da var hatta. Mene bu sonda indi kübeler ide üşütüşler bilen tanışırsınız. Ondan kelip mene Toğanay diýen bir kızık tabiatynyň bir hazinesi var. Şunda bizim bir jurnalistimiz ýyl saýyn, oý saýyn bir respublikamyzyň ilimizniň bir tübegine seýahatga baryp gaýtar. Mene munda anyň bir ýazmasy bar, any da okuysyz. Umman bu san bir kızykly boldy. Munda ugnak gaýleler bar. Ýene kelip ugnak gaýleler diýip aýtdym bit. Mene ir ışığındaga ýaşaý diýen ýazmada Şüpheýel raýonundagy bir ugnak gaýle İrat hem hatın kız okutuşlar gaýlesi turunda söz bar. Anda mene kiňeş berer. Hatın kız niçe gitip balany terbiýelerge, niçe bitip öz okuşlaryň bilen öz balanyny köpme derejede distansiýa saklaýar. Çünki bitinde bala derste benim diýip aýtarmy bitinde. Mene munda bir köpçü kiňeşler bar. Bundan gaýlesi bilen bilu saklaw üçin, ugna gaýle tutuş üçin, näme bolsa gelecekde de gaýrly okuşlarymyz gaýle hem mektep jurnalynyň aýrylmaz hakykati.